Türkmen saýlawlary dinastiýa urunnaky Nowotdaky çäre çalym edýär. Türkmenistanyň mezliýetine deputatlaryň mundan ozalky saýlawlary bilen tanyş bolan adamlary geňirgendir. Ýani bolsa bu sapar Türkmenistanyň parlament saýlawlaryna täsir galdyrýan ýagdaýlar bar. Parlament saýlawlaryna ses berişlik 25-nji marta meýilleşdirildi. Türkmenistanyň merkezi saýlaw topary Türkmenistanyň mezliýetine deputatlygy 284 dalaşgär hasaba aldy. Olar parlamentdäki 125 orun üçin bäsleşerler. Dalaşgärleriň köpüsi ýurtda hasap bolan 3 syýasy partiýanyň agzalary bolup olar şulardyr. Ýagny Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy, Ozalky Kommunist Partiýa, 2012-nji ýylda döredilen tenagatçylaryň we telekeçileriň partiýasy, 2014-nji ýylda döredilen we parlament saýlawlaryna ilkinji gezek gatnaşýan Agrar Partiýasy. Şol sany jemgyýetçilik initsiatiwalary boýunça toparlarym az sany dalaşgärleri hödürleýär. Agzalyan partiýalardan soňky ikisi ýurtda köp partiýalyk bar diýilen hyýaly keşfi döretmek üçin edildi. Partiýalaryň ikisi de prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň syýasatyny goldaýar. Olaryň hiç haýsysy nähilidir bir initsiatiwa hödürlemedi we asliýetinde olar saýlaw döwründen beýleki wagtlarda gaty seýrek agzalýar. Bu ýagdaý Türkmenistanyň Demokratik Partiýasyna da degişlidir. Türkmenistanyň parlament saýlawlaryny başyndan bäri hile ýüzürilýär. Türkmenistanyň garaşsyzlygyny almagyndan 3 ýyl soň, ýagny 1994-nji ýylyň dekabr aýynda geçirilen ilkinji saýlawlarda 51 deputat 50 adamlyk orun üçin ýaryşdy. Türkmenistanyň 2013-nji ýylyň dekabryna geçirilen soňky parlament saýlawlaryna 283 dalaşgär gatnaşyp, olaryň 99-y Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň hödürlenen dalaşgärlerdi. Gürrüňi gidýän soňky saýlawlarda deputatlar parlamentdäki 125 orun üçin bäsleşdiler. Aslynda saýlawlarda ýeňiji bolup deputatlyga saýlanmagyň gaty uly bir tapawdy ýok. Sebäbi Türkmen parlamenti ýurdun prezidenti näme buyruk berse, şonu ýerine ýetirýän kagyd ýüzündäki parlamentdir. Türkmenistanyň 2018-nji ýylyň fevral aýynda geçirilen prezidentlik saýlawlaryndan soňra ýurdun häzirki parlamentiniň statusy pese düşürildi. Türkmenistanyň häzir eň uly kanun çykarjy häkimiýet halk maslahatydyr. Muňa indi Berdimuhammedowyň çykaran kararyna laýyklykda ýaşlarym gatnaşyp bilýär. Azatlyk radiosu parlament saýlawlary bilen bagly köp ýyllaryň dowamyny Türkmenistanyň raýatlary bilen töhbetdeş bolup gelýär. Şu wagda çenli görnetýän bir ýagdaý bar, ýagny adamlaryň köpüsi hatda himmeti diýen ýaly öz ýaşaýan etraplaryndan ýa-da beýleki etraplardan kimleriň saýlawlary dalaş edýänligini bilmeýär. Ýöne bu gezek geçirilýän saýlawlar başgaçadyr. Sebäbi bu sapar saýlawlara gatnaşýanlaryň arasynda belki-de tutuş Türkmen halkyna mälim bolan bir dalaşgär bar. Ol hem prezident Berdimuhammedowyň ýeketäk oglu Serdar Berdimuhammedowdyr. 36 ýaşly Serdar Türkmenistanyň parlamentiniň agzasydyr. Ol 2016-njy ýylyň 20-nji noýabryna wagtyndan öň geçirilen saýlawlarda deputatlyga saýlandy. Serdar şol oruna täzeden munasip bolmak üçin 25-nji martda ýene-de dalaş edýär we onuň netijeleri barada eýýämden çek şüphe ýokdur. Ýöne bu entek hemmeti däl. Goloýda Merkez Aziýanyň liderleriniň Gazagystanyň paýtagty Astanada geçirilen duşugyny Serdar gatnaşdy. Prezident Berdimuhammedowyň özü bu duşuga gatnaşmady. Oňa derek ol Kuwait döwletine we Birleşen Arap Emirliklerine sapar etdi. Berdimuhammedow öz ornuny mejlisiň başlygy Akçy Nurberdiýewaň uğratdy. Nurberdiýewa Astanada suraty düşär ýene bolsa onuň suratlary giýinden paýlaşylmady. Ýöne Serdaryň Gazak prezidenti Nursultan Nazarbayew bilen düşen suraty meşhurlyga eýe boldy. Türkmenistanyň baş kanunyna laýyklykda mejlisiň başlygynyň wezipesi türkmen hökümetine iň ýokary ikinji wezipedir. Egerde prezident öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese, mejlisiň başlygy onuň ornuna geçýär. Nurberdiýewa 2007-nji ýylyň 23-nji fevralyndan bäri resmi taýdan mejlisiň başlygy wezipesine işleýär. Ol 2006-njy ýylyň 22-nji dekabr güni mejlisiň başlygynyň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirmek üçin bellenipdi. Türkmen resmileri öz wezipesinde munça wagtlap uzak galyp bilmeýärler. Nurberdiýewa şu ýyl 61 ýaşaýar ýa-da ýaşady. Bu onuň Türkmenistanyna zenan maşgalalaryň pensiýa çykmak üçin kefiýetlenen ýaşdan 4 ýaş uludygyny alamatlandyrýar. Ol wezipeden çekilen ýagdaýyna Serdaryň ýol açylýar. Şeýlelikde ol konstitusiýa esasyny prezident kakasynyň ornuna geçmäge hukukly bolýar. Ýöne boyun almaly bir ýagdaý bar. Ýagny bu diýilýän gurrunlar haçan Türkmenistanyň ilkinji prezidenti aradan çykanyna bolmalysy ýaly bolmady. 2006-njy ýylyň 21-nji dekabr güni Niýazowyň aradan çykmagy bilen mejlisiň şol wagtky başlygy Öwedgelde Ataýew tutsak edildi. Soňlugy bilen ol etnigara duşmançylyga meçe bermekde aýyplanyp türme tutsaklagyna höküm edildi. Häzirki şertlerde kakasy bir wagt aradan çykan ýa-da ýarawsuzlyga uçuran ýagdaýyna Serdar Berdimuhammedowyň gözegçiligi ele geçirmäge
ha soňat mümkinçiligi bar ýaly bolup görünýär. Soňky aýlarda türkmen media serişdelerini izlerleýän adamlar Serdaryň halka arasyna barha ýokarlanýan awraýyndan habarlydyr. Nowatdaky saýlawlaryň ýene-de bir üýtgeçik tarapy bar, ýagny ol ozalky saýlawlardan tapawutlulukda dekabr aýyna geçirilmeýär. Mundan ozal 1994-nji, 1999-njy, 2004-nji, 2008-nji we 2013-nji ýyllarda geçirilen saýlawlaryň ählisi dekabr aýyna dogurlanypdy. Bu özgörüşiň sebäbi barada kelam agyr gurrun edilmeýär. Ýöne Türkmenistanyň 26 ýyllyk taryhynda iň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän wagty ýurtda amala aşyryljak has özgörüşlerden ozal, mysal üçin manadyň devalwasiýasyny durmuşa geçirmezden ozal saýlawlary geçirip diýinjek bolýandyrlar. Gadyrly dinleýijiler, biz size Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in makalasyny eşitdirdik. Onun agdalýan pikirler awtoryň özüne degişli bolup, Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar.